Baýlygyň syry. Iki dost akynna kızsa, millioner bolmagyň universal ýoly ýok. Emma dogry enlikler we dogry pikirleniş taňy arzularyňa has şalt ýetmäge kömek eder. Ine şu tema degişli ören ajaýyp bir düşündürişli kızsa bar. Kadim zamanlarda iki dost ýaşapdyr. Kakalary olaryň hersine bir ekin meýdanyny miras goýup gidenden soňra olar ekrançylyk bilen meşgullanmaga başlapdyrlar. Dostlaryň birincisi hiç pul sowmaz eken. Gadanan pulunu toplap, diňe iň zerur zatlaryny alýan eken. Ol özüne men diňe suw içerin, çörek ýerin, başga zatlara iýmite pul garşylamaryn, ähli zatda tygyşytlaryn. Şeýde pem gysga wagtda baý bolaryn diýýän eken. Aradan bir näçe ýyl geçipdir. Dinç günleriniň birinde dostlaryň birincisi beýleksine duş gelipdir. Görse dosty atyň üstünde ýagdaýy gowy üst başyna terenjam berilen. Saglyk amanlyk soraşanlarynyň soňra birinji dost: "Bugün seniň hem dinç günüňmi?" diýip sorapdyr. Onda ikinji dost: "Ýok, bugün meniň dinç günüm däl. Meniň meýdanym her gün bolşýaly, bugün hem maňa girdeji getirip dur" diýip jogap berýär. O nähil beýle bolýar? Bir döwür men elimde bar bolan puluň hemmesini bir at bilen bir puluk satyn aldym. Soň bir işçini akyna tutdum, soňra ikinjini. Olar gezekli-gezegine işlemäge başladylar. Ýygynyň bolsa olaryň işiniň başynda durjak bir iş dolanyrjyny iş aldym. Ine şeýdip hem men her gün şol sany dinç günler hem girdeji almaga başladym. Bu sözleri eşiten birinji dost geň alyp sorapdyr: "Maňa bir zady düşündir. Men hiç zada pul sowmadym, gazananymy ýüşürdim. Sen bolsaň bar puluny harçladyň. Häzir welin sen menden baý. Sebäbi nämede?" Şonda dost soňa pula degişli möhüm bir pähmi aýdyp beripdir. "Ikimiziň aramyzdaky tapawut, sen hemişe puly nädip ýitirmeli däl diýip pikir etdiň. Men bolsam özüňimde puly nädip köpeltmeli diýen sowal goýdum. Bularyň ikisi welin gadyrly dostum, bir zat däldir.